Hemmellere salam. Gelin bunu papayın yasalyansını görelim. O tadı koyu. Oradan yumuşacık. Süper ama süper. Tagamı koyu. Hemmelere talam. Görüşüňiz ýaly bugünkü pişirjek zatymyz bilen eýýäm tanışan bolsaňyz gerek. Gelin biz bugün şular ýaly çagajyklarymyz bilen aňtatjak, pişirip bolaýjak. Hem aňtat hem görnüşe öweden hem tagam tüýji Wupi köketini pişirelim. Pişirýän kökämiň ýatamda da hem videomy alyp montaj edemde de öňkülemden birazjyk tapawutlarak etdim. Bu edeken montajda edip durmadymken artyk maçlat goýman göni öýt etmedi, göni öýt çagalanmady bilen edenje işlemedi goýmak diledim. Belki şolar ýaly montajym halatyňyz öz pikiriňizi kommentariýada belläp aýdyp bilersiňiz, geljekde de maňa teýdat eger ýaly. Bize hamyr üçin gerekli atlanmaz bir yumurtga 100 gram gatyk, gatygym hem ýagsyzyrak hem puwrak bolýarça şonça gowy. 100 gram seker, 50 gram mesge, 40 gram kakao, 140 gram un, 2 gram kabartma tozy, 3 gram hamyr soda. Ýani herdinden ýagtyja çay çemçe, bir çymyjyk duz, bir paçkajyk wanilin gerek. Yumurtgamyzyň üstüne bir çymyk duzmy atýar, hem şekerimiz goşýatda mikserde bir gowy diýip garýar şül. Yumurtgamyz gowy ak köpük bolup çiýişip goýulýança mikserimizde garyp bilelim. Yumurtgamyz goýulyp ak köpük bolandan soň üstüne ilkä gatymyz goşýar, soňra mesgemizi biraz eredýärse onam goşýar, soň olkyny goşup birazjyk garýar mikserde. Bulary garamyzda bir kän garyp durmak gerek, çalarak garşda bolýar. Birazjyk işledip garýatda goşýar ikisinem. Sliwoçny mesgemizi goşýar. Birazjyk çymyjyk döňosma gowy. Son mikserim gatyny işlep. Köpük goýança etýärimiz gowy. Yani köpük edelim. Koşup tadan işletmek edebiliriz. Mikseri işletmeli. On kaçını işleteceğiz. Ondan böyle ederiz. Kabartma tozy, kakao, vanil, kosmalı. Ellemeli. Onu çemçeyle alıp karıştırmalıdır. Daima kakao tokkolar çıkıyor şöyle. sol Eğleneceğim. olmaz. Ders yazıkları olmalı. Şunun içine entek ellemeli. Derslerini, unutlarını etmeli. Çemçeyle ne bolu, ne karmalı. Mora koyansa karamlık, çünkü mora boluyor. Miksere etmeli. Yana saymay mı? Neydi koşuyor senin?
Sana var saklaptır, bana koşayın. Boşa dayının mısın içine? Yükselde karıştırmalı. Kaçın işletmeli. Ne? Terk etmediler yana. Bu karakol soğuyan. Kalanam yende koşmalı. Oğlumuzun. Sinyalayla koşmalı. Şurada karyaş biz ne kara köprük koyansa karmalı biz onun birlikte talyansalarını ertir görürüz ya makuli akıp duran etmeli Karyas bollu. Ini temizlemeli. Wasa yalan mı? Ya, unla yalan. Kara un. Bu papaya kavurum kendiye. Bu çikolatalı olur. O bol zorsa. Hamyr koç edip karıştırandan soň ağzına paketçik yapýatda bir marazinlikde yarım saat boyu ýaşol. Hamyr kataşar ýaly. Yarım saat halajak koýmaşyn. Yani biz akara paket bilen näçe paket bolsa koyup bileriz. Yarım saatda halajak koýup marazinligine salaryň. Hanny bilen hamyrmyda yarım saat bolup geçdi. Indi şu hamyr etatmakda üçin biraz gatatmaly, bir elimizde tutur saklar ýalarak bolmaly. Näme görüň bir gataşypdyr, goýulşypdyr. Indi buny elimiz ýaglaýatdan hem bir hodyň ululugyny edip, toglap pannosmyza örüp çykaýar. O kağıdımız kağıda vurulması gerekti. Çizmesi olur. Ondan sonra edip balamsamız Aralığına pasaracık koymalı. May verdi. Ondan koyamsamız Liste öremizde aralaryny açygyrak goýmaly. Sebäbi towkata goýamyzda ol gow çiýişýär, ulolýar. Şoň üçin aralaryny açygyrak edip may bermeli. Hemem 180 gradusda bir 10-12 minitde pişirmeli. Bilen bir şeyini pişmäni bilmek üçin hem çöpçäş döküp gurulçakda pişdigi, gurulçakmada pişmedigi diýip baharlap bilersiňiz. Şişdi. Kökejikleri 12 minitde pişdi. Siz hem towkaňyza görä minitini tarlap bilersiňiz. Ini biraz koyansa koyas. Şunlar pek güzel bolýansa pişirmeli. Hemme. Çok güzel
Oradan kanları kanırazık bolmalı. Onun belakinde görürsen sinyal edip vermeli. Bakısının sinyalak canım sinyalak manyalak bolmalı. Yumuşacık. Tadi onu soya oluyor. Kreminin üstüne koyacağız. Yeniden kökeni alacağız. Üstüne kapatacağız. Sonra oluyor. Saharny pudra gerek, onam sliwka gerek, şolary alıp tutratentli. Labna peynir tipar, krem çizip yadılya, soňkda şolaryň moda. Pomidorlu, kremli, şarap çalıp verirseniz olur. Wanilin gerek, mene wanilini pileleme wanilini şundan şok. Tamam. Ondan sliwoçny mesge. Sliwka bilen nememden kitnem atdyk şuňa, üstüne de saharny pudramydan goşýat göne. Ene. Krem, üçüncüge wanilin goşýat. Men wanilinim kileleme bolandan şundan açyk jeýdik goşýat. Koyacağım. Ama mikserde bulayım. Kutuda ýalak bir karıştırýar. İşledim zor günü. Karıştırıp duruyor. Netecini işletip başlayalım. Kremiden tayar edip bolluk. Biz Bunu soğudu. Görüşümü diyali. Şunyalık. Şöylece. Ama tutuğum o kadar görünen okuyun kuş tayra. O tarafını orku diyen dedim şu tarafını. Şunyalık. Çocuk mis gibiyim çocuk. Kamera tutamam şöyle. Şunyalık etmeli. Diyali onun şuları şey onun koy. Birini beyle gidip koyuyor. Şu birini miyimdeşini. Ağzıda kremamıdan alacak da koyuyor. Yumurtga kremani. Ona sakın. Olmuş. Udana kesmami udanı. Sana kamerayla uğrandım da. Kamerayla. Ona kesem olmuş. Kremden çok solun. En tam değil. Kökejiklerimiz oluyor. Men koyayım tenem üstüne yaptık yanlış bolay. Öyle mi? Görmüyor kamera. Görüyor. Sana sak. Oli. Mis. Beden kökemiz hazır. Şimdi yakada eritmek bağlıyız. Paylama tayar oldu. Paylama tayin. Size bakalım.
balık. Kuzu. Bu papayımız tayar oluyor. Eğer de bizim o papayımızı kavuramazsanız yoracık basmağa yadınızdan düşüremem. Ýadyňyzdan düşüräýmäň diýdigimden ýadyňyzdan çykaraýmaň diýdigimdir. Bizim real kökejikleri ýatarsaňyz şowly bolsun, noş bolsun. Yesiniz gelse gelayın. Sağ olun, hoşlu olun.